merdan haýdy bilmedim. Merdi gözläp öz ilimden çykyp men aya dostlar merdan haýdy bilmedim. Gurbotdan aýrylyp laýa çöküp men suwa girip umman haýdy bilmedim. Ganasa uçup men garçy guş bolup, inni bigadyram garadaş bolup, kitap açyp ança dine duş bolup İslam gaýdy, Kur'an gaýdy bilmedim. Bir gapa duşup men aça bilmedim men. Ganatsızam, asman uça bilmezmen, taqatsızam, yurtdan göçe bilmezmen, cepha haýsy, döwran haýsy bilmedim. Basıldım pelekten okum atışıp, payasyna düştüm, yaka tutuşup, teher çağı bir mehrabat ataşıp, namaz haýsy, azan haýsy bilmedim. Gaplan diýip uğrayıp, gurda duşup men. Ödüm bilmän pan dünýä düşüp men, köp sözleyip çykmaz derde duşup men, Lukman haýsy, derman haýsy bilmedim. Yüregimde galar bollar armanım, İsa mäti Lukman aňma dermanım. Mağtım ulu diýer, dostum yaranım, kelam haýsy, dessan haýsy bilmedim.